Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Inженер Tehnologlar Üniversitetiniň Owuzhan Ilmi Tehnologiýalar merkezinde onlaýn görnüşine dermalyk ötümlikleri, bioekologiýasy, biotehnologiýasy, bioiktisadiýaty atly halkary ilmi amal maksady geçirildi. Onlaýn ilmi amal maksady dünýäniň 13 döwletinden professor molimler hem alymlar gatnaşyp innowasion tehnologiýalar babynda gadanan üstünliklerini giňişleýän beýan etdiler. Ýaponiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň dermalyk ötümliklerinden nano bölejiklerini almak boýunça almy barlygy işleri alınıp barlýar. Bu onlaýn ilmi amal maksat hemde sergi ýaňy hurmat prezident bilen karary esasyna dürdilen Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Üniversitetiniň Owuzhan Ilmi Tehnologiýalar merkeziniň alym we innowasion tehnologiýalar babatdaky ilkinji batly gadamlarynyň biridir. Gahrman ykdamynyň Türkmenistanyň dermalyk ösümlikleri ilmi ensiklopediýa kitabynyň uralanyp geçirilen maksadyň şäklerini guralan sergide universitetiň dermalyk ösümlikleri, olaň bioekologiýasy, biotehnologiýasy hemde bioiktisadiýaty, şeýle-de beýleki innowasion tehnologiýalar babatynda gadanan üstünlikleri giň işleýän şöhretlendirildi.